Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdınız. Baqy tarap yurdumuzda täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başyny hormatly prezidentimiň Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin'e iweren gutlaw bilen tanış edýäs. Onu şeýle diýilýär. Onuň arkidarati Russiýa Federasiýasynyň prezidenti jenap Vladimir Putin. Hormatly Vladimir Vladimirovich, Türkmenistan halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýle hut öz adymdan sizi we siziň ýurduňyzyň ähli halkyny Russiýanyň güni münasibetli tüýstirokdan gutlaýan. Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda däp bolan dostlukly gatnaşyklar ýokary derejede we ýetgiderli ösdirilýänligi bilen häsiýetlendirilýär. Hemde birek-birek hormat goýmagyň, inançmagyň hakyky nusgasydyr. Türkmen Russiýa döwlet gatnaşyklary wagtyň synygynyň geçdi we häzirki döwürde ýoly goýulan iki taraplyň strategik hyzmatdaşlyk ýurtlarymyzyň gülläp etmeginiň bäkbidine ýetgiderli berkidirýär. Biz gatnaşyklarymyzy mundan beýlegim hasam ösdirmek üçin ähli tagalalar etmäge taýýardyr. Hormatly Vladimir Vladimirovich, size berki jan saglyk, bagtyarlyk we üstünlük, Russiýa Federasiýasynyň dostlukly halkyny bolsa abadançylyk we rowaşlyk arzuw edýän. Çuňur hormatlamak bilen Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Filippinler Respublikasynyň prezidenti Rodrigo Roa Duterte we bu ýurduň ähli halkyny Filippinler Respublikasynyň garaşsyzlyk güni münasibetli tüýstirokdan gutlady. Mümkinçilikden peýdalanyp hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow prezident Rodrigo Roa Duterte tüýstirokdan berki jan saglyk we bagtyarlyk Filippinleriň halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hemde gülläp ötüş arzuw etdi. Garaşdynız. Baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyzyň parasat ýolbaşçylygyny alynıp barlayan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni münasip ýolgular bilen üstünlükli rowanşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyny wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 6-njy ýyly hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Birleşmiş Milletler Guramatynyň baş sekretärining 1-nji ornmasary we Birleşmiş Milletler Guramatynyň durnuk ötüş boýunça toparynyň başlygy Hanym Amina Muhammed kabul etdi. Dowuşuň çäklerine söketişler köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygyň ýagdaý hemde geljegi bar diýip kiraşdylar. Durly uğurlarda durmuşa geçirilýän tassamalaryň oňlurçasy şol hyzmatdaşlygyň netijeligine şaýatlyk edýär. Şerde 2030-njy ýyl içinde urşyn durnuk ötüş ulgamyny gün tertibiniň çäklerini birlikde işlemeň mümkinçiligim aralyp asatlaşyldy. Gün tertibindäki wezipeler Türkmenistan 2050-nji ýyl için durmuş ykdysat administrasiýanyň milli maksatnamasyny kesgitden möhüm maksatlary hemde wezipelere laýyk gelýär. 8-nji ýylda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owasyna toplumyna gödäwçilik edýän ornmasary Ýazmyratov bilen sanly ulgamy arkaly maslahat geçirdi. Onu möhümleýän owagçylyk işlerini geçirişi bardaky meselelerim aralyp maslahatlaşyldy. Hemde bir näçe meseleler boýunça çözgütler kabul edildi. Maslahatda ýurdumyzyň ýüpekçileriniň pili taýýarlamak bardaky şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirenlikleri bardaky hoş habar aýdyldy. Hormatly prezidentimiz tarapyndan pudaw gollamak boýunça toplumlaryň çäýleriň ýetgiderli alynıp barylmagy netijesinde ýüpekçilik ösdirmek üçin hemme zerur şertler dürdüldi. Döwlet tarapyndan berilýän giňerimli gollawlaryň netijesinde ýurdumyzyň däkmesi ýüpekçileri şertnamalaryň borçnamalaryny awray bilen ýerine ýetirdiler. Hormatly prezidentimiz ýüpekçilerimiziň bu zähmet ýeňişi bilen gutlandy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hoş habary kanagatlanma bilen kabul edip, halkymyzy hemde edermen ýüpekçilerimizi watanymyzyň pili harmanyny 2300 tonadan owrak ýokary hili pilanyň tapşyrma münasibetli tüýstirokdan gutlady. Milli ykdysadymyzyň möhüm pudaklarynyň biri bolan dokuma senatyny ösdirmekde ýüpek önümçiligini aýratyn orun değişidir. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow geljekde ýüpekçiligi goýberilýän maýy goýum serişçileriniň möçberiniň hasam artdyrmagynyň göz öňüne tutulýanyny, munyň bolsa ýylatymyz üçin goşmaçy täze iş orlaryny döretmäge, gymmatly çyý malyň öňürilýän mukdaryny artdyrmaga mümkinçilik berjekdigini bellädi. Soňra ýurdumyzyň welaýatlaryna alynıp barylýan möhümleýin meýdan işleri barada hasabat berildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow owa hujulugyny möhüm hasaplanýan gally orogyny guramaçylykly hemde bellilen möhletde ýokary derejede geçirmek meseleleriniň wajypdygyny çekip, bu urda öňde durýan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirmek üçin ähli zerur tagalaryň edilmeligini bellädi. Gowaçanyň we beýleki ekinleriň bol hasylyny kemale getirmek boýunça alynıp barylýan işleriň agrotehnikanyň kadrlaryna dol laýyk derejede ýoly goýulmagy, ýurdumyzy azyk bolçylygyny üpçün edilmegi döwrüň möhüm talap bolupdurýar.
Şunun bilen maglykda bu işleriň ýerine ýetirmegine jogapkärçilikli we hemme tarapdan esasly çemeleşilmeliler. 9 iyunu Türkmenistanyň prezidentiniň tapşyrygy boýunça Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy, hormatly Ilýan Şulsy, Gurbanguly Berdimuhammedow Lewap welaýatyna iş taparyny amal aşyrdy. İş taparynyň dowamynda Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howunlarlygy mätä çağlar himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasyny esaslandyrjy Hajy Arkadamad Türkmenama şäheriniň köp uğurly hassahanasyna barp gördi. Dünýäniň belli kompaniýalarynyň kädirklaman enjamlary bilen üçindilen bu durwap hassahanada adamlara şol sanyna körpüleri ýokary hili lukmançylyk hyzmatlary edilýär. Türkmenistanyň hormatly Ilýan Şulsy, Gurbanguly Berdimuhammedow häzirki wagtda ýürek keseler bölüminde bejeriş geçen çağlaryň ýagdaýy bilen gyzyklandy. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy olaryň eni atalary bilen söhbetdeşlikde lukmançylyk hyzmatlarynyň derejesi hemde bejeriş işleriniň netijeleri bardy sorady. Körpeler joşgulu goşgu setirlerini atalyk aladys üçin Hajy Arkadamyda tüýsürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Çağlaryň ejeleri Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygyna hemde arkadagy serdarmyda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe watanymyzyň durly kunjoklarına hemme tarapdan ösen, berk bedenli, ýokary bilimli ýaş netli terbiýelemek uğruna dördülen giň mümkinçilikler üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Hajy Arkadamynyň belleşi ýaly döwletimiz ýaş türkmenistanylaryň saglygyny goramak hemde berkitmek barada hemişe alady diýär. Bu ýörgüler alınıp barlayan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlardyr. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow maksady mätäçlik çekkenlere himayet bermekden ibaret bolan haýyr sahawat gadnasynyň mümkinçilikleriniň peýdalanmagy üçin ähli şertleriň bardygyny atab, eni atalara olaryň perdentläriniň tiz wagtda sagalmaklaryny arzuw etdi. Soňra bu ýerde Saglyk goraýş we derman finanat ministriniň ornmasary Germanowyň hemde Türkmenabaş şäheriniň köp uğurly hassahanasynyň baş lukmany Ýusupowyň Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howunlarlyga mätä çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasynyň ýerine ýetirji direktory Bazarowyň atnaşmagyny iş maslahaty geçirildi. Hassahanyň bölümleriniň iş tertibi körpe näsalara lukmançylyk kömek berilende bejerişiň häzirki usullarynyň peýdalanmagyna, keseler anyklamakda sany tehnologiýalaryň mümkinçilikleriniň ulanmagyna, hastahanyň işgärleriniň kunär derejesiniň ýokurlandyrylmagyna gönükdirilen şäherler aral maslahatçylygyň esasy meseleler boldy. Soňra Gahrman Arkadamyz hemmeler bilen mähirlik hoşlaşyp, olara işlerini üstünlükler arzuw etdi we Seýitnazar Seýda adyny Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutyny taragurdy. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow ýokary okuw mektebiniň binasyna baryp, döwrwap bilim almak üçin bu ýerde döredilen şertler bilen tanışdy. Şeýlede Türkmenistanyň prezidentiniň tapşyrygy boýunça institutyň muallimleri we talipler bilen duşuk geçirildi. Onuň dowamyny döwletimiziň ýaşlar siýasatyny hasam kämilleşdirmek, okuw terbiýeçilik işini ösdürmek hemde okutmaň ýollary, okuw işlerini sanly ulgamy ornaşdyrmak, milli bilim ulgamy üçin ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak barada pikir alşyldy. Alim Arkadamyda duşuk açyp, onuň esasy meseleläriniň biriniň Türkmenistanyň döwlet ýaşlar siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyny kämilleşdirmek baradaky meseleni aral maslahatlaşmakdan ibaratlygyny bellädi. Häzirki wagtda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň teklibi boýunça Milli Geňeşiň palatalary halk maslahaty hemde mejlis tarapyndan bu hukuknamasynyň rejelenen görnüşini taýýarlamak işine ýerişildi. Häzirki döwürde durmuşa geçirilen ýaşlar siýasatynyň maksady Türkmenistanylaryň ýaş nesliniň kemale gelmegine, şahsiýet hökmüni ösmegine aň paýhas, ýörejillik hemde ruhy mümkinçilikleriniň jemgyýetimiziň we döwletimiziň bäkbitlerini gönükdirilen has amatly şertleri döretmekden ibaretdir. Bu urdaky milli strategiýanyň baş wezipeti ýaş raýatlaryň hukuk hemde durmuş goragyny üçin etmekden, türkmen halkyna gadymdan maksus bolan ruhy ahlak we medeni gymmatlyklary, sagdyn durmuş ölgülerini wagt etmekden, ýaş netli watançylyk, insanperwerlik, raýat jogapkärçiligi ruhuny terbiýelemekden, hemde ýaşlaryň başlangyçlaryny gollamakdan we howetlendirmekden ibaretdir. Bu wezipeleri üstünlük durmuşa geçirmek maksady bilen 2021-2025 ýyllar üçin Türkmenistanyň döwlet ýaşlar siýasaty ulgamyny döwlet maksatnamyzy kabul edildi. Onuň çäklerini, halkymyzyň taryhyny, medeniýetini hemde gadymy däpli bilýän, hemde olara baha bermek başarýan, meýlemen maşgala gymmatlyklaryna sarpa goýan kämil beden we ruh taýdan sagdyny şahsiýet kemale getirmek boýunça netijeli çäreler durmuşa geçirilýär. Watançylyk terýetleri bir hatarda taryhy ötüşiň, döwlet siýasatynyň kädirklaman meýillerini we möhüm ugurlaryny, biniýat goýjy taglimlaryny Türkmenistanyň täze nesline düşündirmek,
Hemde olaryň aňyny ýetirmek, kädirki taryhy eýemde amala aşyrylýan ýegürdül özgörtmeleriň many mazmuny açyp görkezmek boýunça işlere ul ünsürliýär. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy muallimler we talipler bilen söhbetdeşliginiň marşyny okutmaň imtiýazy usullaryny ornaşdyrmak, nazariýet ilminiň tejribe okuw sapaklar bilen utgaşdyrmak üçin institutda dördülen şertler bardy pikir alşyp, bu ýokary okuw mekdebinde muallimçilik uğru boýunça ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanýanlygyny belledi. Çykyş edenler institutun taliplerinin halkary bätişiklerine we ders olimpiadalaryna ýygdarly gatnaşýanlyklaryny aýtdylar. Bolaryň ählisi döwletimiziň milli bilim ulgamyny hem taraplan ösdürmek, häzirki zaman tejribäni hemde ilmiň gazananlaryny sanly ulgamy ornaşdyrmak barada aladasynyň aýdyň suwutnamasydyr. Duşu gatnaşylar alim arkadamyzy häzirki zaman muallimçilik ilmini kämilleşdirmek, sanly bilimi ösdürmek üçin öýlerini dördülen mümkinçilikleri netijeli peýdalanmak uğruna ähli taýlalar etjekdiklerini, watanymyz üçin ýokary hünärli hünärmenler bolup ýetişjekdiklerini inanyrdylar. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy daşary urt dillerini öwretmek meselesini ýygnananyň ünsini çekdi. Söhbetdeşligiň dowamyny alim arkadamyz institutyň okuw mekdeplerini gurmagyň halkary ölçüglerine laýyk gelýän täze binasyny gurmagyň maksadyna laýyk boljakdygyny bellädi. Seyit Nadar Seydadynak Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutynyň rektory, Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedow ýokary okuw mektebine gelip görendigi, talip ýaşlary okutmak meselelerini, muallimleriň hemde bilim edarasynyň iş şertlerine ýygdarly ünsürýänligi, şeýle gymmatly maslahatlar üçin hoşalyk bildirip, ýurdumyzyň bilim ulgamy üçin ýokary derejeli hünärmenler geljekde de taýýarlamak uğruna ähli taýlalar etjekdiklerini inanyrdy. Duşun ahyryny alim arkadamyz Gurban Berdimuhammedow ýaşlara geljek siziň bilenler. Biziň ýurdumyzyň geljekde de gülläp etmek üçin bolsa öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan diýip ýaşlara ýüzlendi. Ýygnananlar şowkunly el çarpışmalar bilen bu sözleri gaýtaladylar. Gahrman arkadamyda duşu gatnaşylaryň ählisine üstünlükler ardy edip, soňra welaýat merkezindäki bazar bardy. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy azyk önümleriniň görnüşleri, hususanam gök we bakçy önümler bilen bazarda önüm bolçulugynyň dördülüşi bilen gyzyklandy. Mälim Morşial Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Hukuklyk Geňeşiniň 4-nji iýunyna geçirilen bilelikdäki giňişleýin mejlisinde hormat prezidentimiň gol çeken kararyna laýyklykda owa hojalyk we daşky urşuk gormak ministrligine hemde welaýatlaryň häkimliklerine senagatçylar we telekeçiler birleşmesi bilen bilelikde goşçuluk puwdagyny iş alyp barýan önüm öňürçiler üpçün etmek üçin 2022-nji ýylda iýimlik mekkejeweni, soýan we iýimlik buğday ekmek we olaryň bol hasyny ösdürip ýetirmek boýunça guramaçylyk çäýerlerini amala aşyrmak tapşyryldy. Bu çäýerler ýurdumyzda goş etiniň we ýumurtkanyň öňürilýän mukdarynyň artdyrylmagyna şeýlelikde ýylatymyzyň ýurdumyzda öňürilen ýokary hili azyk önümler bilen üpçün edilmegine hemde şeýle önümleriň daşyndan getirilýän möçberini düýüple azaltmaga mümkinçilik berer. Bazarın satçılar we aljylar gahrman arkadamyda içerki bazarda harit bolçulugyny döretmek boýunça ähli şertlerin dördülýänligi, telekeçilere hususanam azyk önümlerini hemde günnelik sarp edilýän haritler öňürçilere berilýän gollaw üçin hoşallyk bildirdiler. Soňra gahrman arkadamyz Amderiýanyň üstünden geçýän Türkmenabad Farab awtolow köprüsine tara urdy. Bu derýa Merkezi Aziýada uzunlygy boýunça ikinji hemde suwlugy boýunça iň ýeri suw akawasyr. Ol öz gozbaşyny Hindus daglaryna alýar. Şol sebäplem Amderiýanyň suwy hemişe peýdaly aýratynlyklar bilen tapawutlanýar. Onun uğurlaryna kuwatly döwletler döräpdir, hemde beýik ýüpek ýoly geçipdir. Häzir kuwaty hereket edýän Amderiýanyň üstünden geçýän Türkmenabad Farab awtolow we demir ýol köprüleri ýurdumyzyň şäherlerini geçýän ýük we ýolawçy akymlarynyň düýüple artmagyna ýardam berdi. Owa hojalyk puwdagyny ýeterlik möçberde suw serişçiler bilen üpçün etmek, ýurdumyzda goşmaçy suw gorlaryny döretmek, ekin meýdanlarynyň suw üpçünçiligini gowlandyrmak, suwun ýetkisini azatmak meselelem ören möhüm diýipdir. Gahrman arkadamyz bu ýerde lewap ulatyň häkim bilen Sewtiň şol sany ekrançylyk meýdanlarynyň suw üpçünçilik meselelerini aralyp maslahatlaşdy. Häzir kuwaty ulatyň ýylatynyň ýaşaýyş durmuş derejesini mundan beýlegem ýokurlandyrmak, suw hojalyk ulgamyny ösdürmek boýunça işler şartlandyrmak, hemde onuň maddi enjamlaryny binýadyny puwturlandyrmak boýunça işleri kämilleşdirmek maksady bilen geň erimli işler geçirilýär. 9-njy iýunda hormat prezidentimiň tapşyrygy boýunça Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly garaşly döwletleriň arkalaşyna gatnaşy döwletleriň ýaşlar parlamentary forumuna gatnaşdy. Bu çäre gahrman arkadamyzyň gatnaşmagy ýurdumyzyň ählimi rowaşyň ötüşiň bäkwitlerine laýyk gelýän döwletary hyzmatdaşlygynyň köp ugurly mümkinçiliklerini durmuşa geçirmek üçin sağlaşykly we toplumdan çemeleşmeler işläp taýýarlamakda işçiň we başlangyçlar bilen çykyş edýänliginiň nowatdaky suwutnamasydyr.
Milli Giňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow sanly ulgu markala çykyşynyň maşynyny ähli kärdeşlerini ýüzlenip olary müýärekledi. Hemde ýaş parlamentarlar arkalaşyň geljegine garaýyş şygary bilen geçýän ýubiley forumyň işine başlamak bilen tüýsürekden gutludy. Gahraman arkadamyň belleşýäli 1992-nji ýylyň mart aýyny isatlandyrylan garaşly döwletleriň arkalaşygynyň parlamentar assambleýasynyň hereketi diýen 30 ýylyň dowamyny özüni parlamentarlaryň halkara derejesinde üstünlükli hyzmatdaşlyk üçin netijeli düzüm hökmüni görkezdi. Şunun bilen malykda türkmen parlamentarlarynyň biziň döwletlerimiziň ösüşini hemde üstünlükli goşulmagyny biçin edýän bu awrayly gurama bilen köp taraply hyzmatdaşlygynyň möhüm orny bellenli. Milli Giňeşiň halk maslahatynyň başlygy çykyşynyň dowamyny şu ýyl özüniň dördülmeginiň 10 ýyllygyny belleýän ýaşlar parlamentary assambleýasynyň möhüm ornuny belledi. 10 iyunny hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasyna resmi sapar bilen ugrady. Aşgabatyň halkara howa mezgiline döwlet başlarymyzy resmi adamlar ugratdylar. Hormat prezidentimiň uçary Moskwa çyly uçuş amala aşyryp, Vnukovo 2 halkara howa mezgiline gondy. Howa mezgiline hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow resmi adamlar garşyladylar. Bu ýerde benet mertebeli mehman garşylamyň resmi davrasy boldy. Bu sapar strategik hyzmatdaşlyk ýetine bolan hemde dostluk, deňkokly özara bekwitli hyzmatdaşlyk ülgelerini sanýan netijeli döwlet aragatnaşyklaryny mundan beýlägim ki metaraplan ösürmeň ýoluny ädilen nowatdak ädim boldy. Günüň birinji ýarymynda döwlet başlarymyz uly Kreml köşküne bardy. Bu ýerde hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin mehirli garşylady. Türkmenistan hemde Russiýa Federasiýasynyň başdanlary birek bilen dostlukly salamlaşyp, iki ýurduň döwlet baýdaklarynyň öňüne suraty düşdiler. Soňra ýokary derejedäki iki çäk görnüşde Türkmen Russiýa gepleşikler geçirli. Prezident Vladimir Putin benet mertebeli mehman wärikläp, prezident Serdar Berdimuhammedowyň öz ilkinji daşary saparyny Russiýa amala aşyrýanlygyny, munyň iki taraplyň gatnaşyklaryň aýratyn hiýasetini nowatda gedek ýüze çykarýanlygyny, şol gatnaşyklaryň bu ýokary döwlet wezipetini işläp, olar uly hyzmatlary bitiren Gurbanuly Mälikgulyewич Berdimuhammedowyň tagalary netijesinde hakyky strategik derejä çykanlygyny belledi. Prezident Vladimir Putin Türkmenistanyň prezidentini Russiýada görmäge ören şatlygyny bellep, özüniň oňat we pek niýetli dosty arkadamy Gurbanuly Berdimuhammedow iň oňat arzuwlaryny aýtdy. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa gelip görmäge çakyly üçin dostlukly ýurduň liderine minnetdarlygyny bildirip, şu saparyň döwlet başlygynyň hökmünde Russiýa Federasiýasyna ilkinji sapardygyny belledi. Hormat prezidentimiz pursatdan peýdalan prezident Vladimir Putin hemde onuň üstü bilen dostlukly ýurduň ähli halkyny ýetip gelýän Russiýanyň güni bilen gutlap, parahatçylyk, rowançlyk hemde awadançylyk arzuw etdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasy bilen özara hyzmatdaşlygy uly ünsürýänligini aýdyp, prezident Vladimir Putin öz üçin istenlik amatly wagtda resmi sapar bilen ýurdumyza çagyrdy. Bu çakylyk Russiýanyň lider tarapyndan hoşalyk bilen kabul edildi. Gepleşikleriň dowamyny taraplar Türkmen-Rus strategik hyzmatdaşlygyny çyňlaşdyrmagyny agrarlyklaryny tasdikladylar. Soňra uly Kreml köşküniň Malachit eýwanyna hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň döwlet sylagy dostluk orjini bilen sylamak davrasy boldy. Prezident Vladimir Putiniň permanentlikde bu ýokary sylagy döwlet başlanymyz iki ýurduň arasynda strategik hyzmatdaşlygyň putulandyrylmagyna goşan uly goşan düşün münasip boldy. Rus lideri bu çyzgydy beýan etmek bilen hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň dostlukly hakykatdan ýakyn döwlet aragatnaşyklary ösürmekde bitiren hyzmatyny noktada. Rus lideri Türkmenistanyň döwlet başlygyny bu sylagy bilen gutlap, ýurduň durnukly düşünüň onuň raýatlarynyň rowançylygyny öpüşin etmek bäkbidine iň ýokary döwlet wezipetindäki işlerini mundan beýlägem üstünlükler arzuw etdi. Döwlet başlanymaz Rus liderine hemde wekiletiň agalaryny ýylanıp, bu ýokary sylagy münasip bolmaň öz üçin uly hormatdygyny we ony ýurdumda goýulýan sarpanyň nişan hökmüni kabul edýänligini belledi. Soňra iki tarapdan resmi namalary gol çekmek dawarasy boldy. Ýygnanandan el çarpyşmalary arasynda prezident Serdar Berdimuhammedow hemde prezident Vladimir Putin Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda strategik hyzmatdaşlygy çyňlaşdyrmak baradaky jarnama gol çekdiler. Gol çekmek davrasy tamamlanandan soň iki döwletiň başdanlary köpçülik bilen habar eşdirişleriň wekillerine ýylanma bilen çykyş etdiler. Prezident Vladimir Putin ýokary derejedäki duşuň netijelerini teswirläp, gepleşikleriň ören mazmunly, işewur, dostlukly ýagdaýda geçip, döwlet aragatnaşyklarynyň hakyky hyzmatdaşlyk we özara bekwitlik ýatyny ýüze çykaranlygyny belledi.
Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow köpçülüklen habar berişdirişleriniň wekillerine ýüzlenip, gepleşikleriň netijelerini beýan etmek bilen şu saparyň dowamyny iki taraplyň hyzmatdaşlygyň barşynyň we mümkinçilikleriniň aral maslahatlaşylandygyny bellädi. İki taraplyň gatnaşyklary barada aýdylanyny olar depkinli we ýygyderli ösdürilýär. Belelikdäki taglalaryň netijesinde Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda gatnaşyklar täze derejelere çykdy. Din hukukluk, özara hormat goýmak, açyklyk we ynanşmaklyk, iki halkyň hemde döwletiň arasyndaky dostlugyň hemde hyzmatdaşlygyň mundan beýlägen puwtlandyrylmagynyň wajypdygyny özara düşünmek bu gatnaşyklaryň tapawutly häsiýetlerdir. Metbuat maslagy tamamlanandan soň hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Kreml diwarynyň ýanynaky Aleksandrov bagyny ýerleşýän ýadygärlik toplugyna bardy. Döwlet başlarymyz 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyny faşizm bilen söwüşde janlaryny gurban eden gahrymanlara syla hormatyň nişan hökmüni näweli eskerin gowurynyň ýanynaky baky oduň öňünde gül sebedini goýdy. Bunun ikinji ýarymynda hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow resmi saparynyň maksatnamadynyň çäklerini Döwlet Tretýakov galeriýasynyň häzirki döwrüň şekillendiriş sunuwatynyň eserlerinden düzülen bölümine bardy. Russiýanyň milli sunuwatyny wekilçilik edýän bu ýeri muzey toplumynyň binasyny görnüşlerini we uğurlarynyň köp türlügi bilen tapawutlanýan eserleriň uly toplumydyr. Ýurdumyzda baý taryhy medeni mirasyň gorulyp saklanmagyny, öwrenmegini hemde wagt edilmegini, şol sany bu ulgamdaky döwlet siýasatynyň möhüm uğur hökmüni, muzey işiniň ösdürilmegine de uly ähmiýet berilýändigini bellemek gerek. Insan perwer ulgamdaky netijeli hyzmatdaşlygyň ösdürilmegi beýtarap watanymyzyň daşary siýasatynyň esasy uğurlarynyň biridir. Hormat prezidentimiz Döwlet Tretýakov galeriýasynyň ýol başçylaryna gedilenji üçin minnetdarlyk bildirip, bu ýerden uğrady. Döwlet başçylarymyz Russiýa Federasiýasynyň resmi saparyny tamamlap, Moskwanyň Vnukovo 2 halkara howa menzilini uğrady. Bu ýerde belet mertebeli mehmany resmi uğratmak dawarasy boldy. Bir näçe wagtdan soň hormat prezidentimiň uçury Aşgabatyň halkara howa menziline gelip goňdy. Hormat prezidentimiz resmi adamlar garşyladylar. 11-nji iýunyň hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow sany ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu resmi namalaryň taýýarlanan taslymalaryny hemde başga da bir näçe meseleler garaldy. Döwlet başlarymyz mejlis açıp hökümet agdalaryny tutuş halkymyzy ilmler güni bilen tüýsirek toňtlady. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň sanly ulgam arkaly geçirilýän mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen milli geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Ol Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlaryna laýyklykda ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk bünýadyny mundan beýlägem kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işler barada maglumat berdi. Soňra milli geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýew täze taryhy ýamda ýurdumyzda amalanşyrylýan oňun özgertmeleriň kanunçylyk esatlaryny üçin etmeň şäklerini milli kanunçylygymyzy döwrüwaplaşdyrmak boýunça alınıp barýan toplumdan işler barada maglumat berdi. Soňra milli geňeşiň mejlisiniň başlygy halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary döwlet başlarymyzy hoş habar 2022-nji ýylyň 12-nji maýyny Aşgabat şäherine geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumuny kabul edilen Aşgabat jarnamasy adly resmi namasynyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň resmi namasy hökmünde beýan edilmegi bilen gutladylar. Hormat prezidentimiz gutdaglar üçin minnetdarlyk bildirdi we bu çözgüdüň ýurdumyzyň milletler bileleşigi bilen hyzmatdaşlygynyň netijeli häsiýetde ýolýanynyň aýdyň nişanlygyny kanagatlanma bilen aýtdy. Soňra gün tertibindäki meselelere giňerim berli. Watanymyzyň güllä besmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan beýlägem gowlanyrmagy bilen baglanyşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormat prezidentimiň ýol başçylygyny amalanşyrylýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadymyzyň durnukly düşünüň üçin edilýändigi, hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy bellenildi. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň keskitlenen işleriň dogry ýerine ýetirmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli uğurlardaky ösüşi bilen baglanyşyklydyr. Bellenşiýal garaşdy watanymyzyň abadançylygynyň we ýylatymyzyň bagtýarlygynyň bäkfidini toplumlaryň özgertmeler durmuşy geçirmek bilen bir hatarda milli ykdysadymyzyň senagatlaşma derejesini ýokurlanyrmaly. Institusional özgertmeleri, sanly ykdysadyt we sanly tehnologiýalar ornaşdyrmagy işçiňleşdirmeli. Dünýä tejribeleriniň esasyna tebigi baýlyklarymyzy netijeli peýdalanyp, milli ykdysadymyzyň bätişi ukyplygyny hasam artdyrmaly.
Kiçi orta telekeçilik östirmeli hemde amatly işe urluk gurşawyny öğretmeli. Podokların maya goýum işçiligini ýoklandyrıp, içerik we daşarky maya goýumlaryny giňden çekmek boýunça netijeli işler alyp barmaly diýip hormatly prezident aýtdy. Podoklarda maya goýumlaryny netijeli özleşdirip döwrwap önümçülükleri işe girdirmek, ilatyň hal ýagdaýyny mundan beýlegim gowlandyrmak biziň esasy borjumyzdyr diýip döwlet başçylarymyz aýtdy. Hormatly prezident bilen Russiýa Federasyonyna guran ilkinji resmi saparynyň üstünlükleri beslenme bilen gutlandy. Meclisin dowamyny Türkmenistanyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň başlygynyň ornmasarlygyna bir agzdan saýlanan barada hoş habar aýdylyp, bu şanly waka bilen hormatly prezident bilen tüý sürekden gutlandy. Munyň özü Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen durmuşy geçirýän daşary syýasatyna we umumyň ýurdumyzda ýaňlandyrylan giň meşgul özgörtmeleriň netijelerini ýokary baha berilýändiginiň nowatdaky beýanlar. Birleşmiş Milletler Guramasynyň ştab kwartirasyndan ýurdumyzda hoş habaryň gelip gowşandygyny kanagatlanma bilen belläp, hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow hemmeleri şanly waka Türkmenistanyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň başlygynyň ornmasarlygyna bir agzdan saýlanmak münasibetli tüý sürekden utlady. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkara hyzmat gatnaşyklaryny ıgrarlygyny, döwletimiziň tutuş adamzat ähmiýetli başlangyçlar öňe sürmek ugrunly hemme tarapdan tagladiýanlygy bellidi. Şeýle-de arkadaşly serdarymyz Türkmenistanyň netijeli döwletwara, fevdleýin we sevtary hyzmatdaşlygynyň şol sanyny Merkezi Aziýa, Hytaý görnüşindäki gatnaşyklaryň ösürilmegini hemme tarapdan ýardym berjekdigini bellidi. Ministrler kabinetiniň meclisine döwlet durmuşyny değişip başga bir näçe meseleler garaly. Podokların ötüşünü gönüktürülen käbir resmi namalar bu olar boýunça zerur çözgütler kabul edildi. 11-nji ýylyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, hormatly Ilýan Şursi, Gurban Berdimuhammedow, hormatly prezident bilen tawşyry boýunça akal welaýatyny iş taparyny amala aşyryp, täze döwrwap idareć merkeziniň gurulşygyny alınıp barlayan işler bir näçe disgalaryň gurulşygyny we bedek aýratyllyklaryny değişik tatlamalardan tanışdy. Şeýle gahryman arkadaşymyz bu ýerde ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan bu giň möçüli tatlamanyň üstünlükli durmuşy geçirilişini hemde odal berilen tawşyrklaryň ýerine ýetirilişine başlanan iş maslahatyny geçirdi. Sevitde iň ýeri we ägürdül ähmiýeti bolan bu taslamany iki tapgarda durmuşy geçirmek meýilleşdirildi. Şäher düzümi durmuş we beýlek maksatly desgalaryň toplumyny özüne jemleýär. Olaryň kataryny ýaşaý jaýlary, şaglar baglary, mektepler we beýleki ýürütülüşdiren okuw jaýlary, saglyk goraýyş, medeniýet, sewda we hyzmatlar ulgamly diýişli idarlar, sport desgalary, idara binalary, şeýle-de uly argatnaşyk we inženýerçilik teknik ulgamlaryny diýişli desgalar bar. Hormatly arkadaşymyz taslamalaryn we binalaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylarynyň aýratynlyklary, öz bolşy binagärlik çözgütleri bilen gyzyklanyp, binalaryň gurulşygyny we häzirki zaman desgalarynyň timarlaş işlerini, ýokary hili serişçileriň ulanmagynyň häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýanlygyny çekdi. Şunun bilen manlykda ýurdumyzyň sevitlerini, günden güne döwlet başçylarynyň tawşyryna laýyklykda giň meşgul özgörtmeleriň üstünlükli durmuşy geçirilýändiginiň aýdyň beýany bolan täze merkeziň gurulşygyny ulanýan serişçiler ygtybarlyk, uzak möhletlilik, ekologiya, owodunluk, yerli howa şertlerine laýyklyk bilen tapawutlanmalylar. Hepden möhüm wakalary, hormatly prezidentimiziň il ýurt bähwet özgörtmeleriniň rowanşanýanyny, watanymyzyň ähli babatda ýokary depkinlerde ösýändigini aşkar etdi. Odal habar berilýäli Russiýa Federasyonynyň resmi saparynyň çäklerini döwlet başçymyz Serdar Berdimuhammedow, Russiýa Federasyonynyň prezidenti Vladimir Putiniň permanent laýyklykda Russiýa bilen Türkmenistanyň arasynda strategik hyzmatdaşlyk potulandyrma uly goşundy üçin dostluk ordeni gowşuruldy. Bu şanly waka Türkmenistanlar tarapyndan ýokary ruh fenetlik bilen kabul edildi. Şu münasibetli hormatly prezidentimiň adyna gutluq hatlary gelip gowşýar. Gutlular iwerenler Russiýa Federasyonynyň ýokary döwlet sylagynyň edep bolan dostlukly Türkmen-Russiýa gatnaşyklarynyň miýdemezdigini, watanymyzda durmuşy geçirilýän hemde dünýä geňişligini onuň awraýyny belinde galdyran parahatçylyk söýjülükli syýasatyň ikrarnamasynyň aýdyň suwutnamasyny taýýarlar. Birleşmiş Milletler Guramasynyň 2022-nji ýylyň 12-nji maýyny Aşgabatda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasyonynyň parlamentary forumunyň Aşgabat jarnamasynyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň resmi namusy hökmünde beýan edilendigi. Şeýle-de Türkmenistanyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň başlygynyň ornmasary wezipesine saýlananyň barada hoş habaram gelip gowşdy. Şu wakalar münasibetli hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow adyna köp sanly gutluq hatlar we telegrammalarym gelip gowşýar.
Gotdolar iwerenler bu şanly wakalaryn biziň ýurdumyzyň milletler birleşigi bilen hyzmatlaşdygynyň netijeli hiýaty eýediginiň hemde Türkmenistanyň eklimi bekbetleri öňe sürýän başlangyçlarynyň ýetgiderli gollanýandygynyň nowatdaky suwutnamasyny belläp, döwlet başlanmada tüýsürekden berk jahan saglyk, uzak ömür, ata watanymyzyň halkara awraýynyň mundan beýlägen belinde galmagynyň, mehriban halkymyzyň abadançylygynyň bekbetini alyp barýan işlerini ul üstünlükler ardy edýärler. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri, hormat prezident Serdar Berdimuhammedow bu şanly wakalar bilen tüýsürekden utlap, döwlet başlanmada berk jahan saglyk, uzak ömür, ata watanymyzyň mundan beýlägen gülläp ötmeginiň, mehriban halkymyzyň abadançylygynyň bekbetini alyp barýan giň erimli işlerini täze ajaýyp üstünlükleri ardy edýärler. Hormat prezidentimiz bu ýokary sylan gowşulmagy bilen Milli Geňeşiň halk maksadynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bu Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mämmedow mähirli utdylar. Döwlet başlanmada ministrler kabinetiniň başlygynyň ornamatarlary Abdurrahmanow, Attaýew, Mämmedow, Meredow, Muhammedow, Pörçekow, Toýliýew, Ýadmuradow şeýle ministrler kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar agentligining baş direktory Şakyýew tüýsürekden gutdolaryny iýerdiler. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkary işgärleri iň gowy arzuwlaryny ýoladadyr. Döwlet başlanmady ýokary sylan gowşulma münasibetli ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adynyň Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Atahaliew, Daşowut welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Aman Ýeliýew, Mar welaýatynyň häkimi Anyverdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymew tutuldylar. Hormat prezident bu da ýurdumyzyň har we hukuk goraýjylarynyň ýolbaşlary mähirli gutdolaryny iýerdiler. Döwlet başlanmada Serdar Berdimuhammedow dostluk ordenynyň gowşulma münasibetli Türkmenistana saýlawlary we salatlaşdary geçirmek boýunça merkezi toparlyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Venanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Mahtumladyň ýaşar guramatynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä Türkmenläriniň Insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mätäç şahalar himayet bermek boýunça haýyr tahawut gadnasynyň ýerine ýetirji direktory, parahatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler gutlaw hatlaryny ýolladylar. Şuun, paýtagtymyzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe ilim, teknik we innowasion tehnologiýalar ratly 2 günlük halkara ilim maslahat öýdüşine başlady. O ýurdumyzda giňden bellenýän ilimler güni münasibetli geçirilýän halkara forum ilim ulgamyny, giň meşgul özgörtmeleriň durmuşy geçirilişini we umuman ýurdumynyň innowasion ötüşini üns merkezinde saklayan hormatly prezidentimiň başlangyjy we golluk berme arkaly guruldy. Maslahada ýurdumyzyň belli alimleri Ilimler Akademiýasynyň Urduş institutlarynyň ýokary okuw mekdepleriniň ýaş ilmi işgärleri ilim jemgyýetçiliginiň wekilleri gatnaşdylar. Şeýle halkara maslahatyna sanly ulgam arkaly dünýäniň 20 ýurdunyň ilmi düzümleriniň wekilleri goşuldylar. Halkara maslahatynyň açyş dawratyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow halkara ilmi maslahatyna gatnaşjylara iýeren gutlawy golly. Onu halkara ilmi maslahatyň garaşsyz hemişere beýtarap Türkmenistanyň ilmi ösüşlerini dünýä ýemek, hemde ilmiň gadananlar boýunça tejribe alşmak babatyna ähmetiniň ören ul boljakdygyna anam bildirýär. Bu gedekki forum gün tertibine ilmi barlyklaryň ileri tutulýan ugurlar boýunça öýdara gatnaşyklar, täze tehnologiýalary işläp taýýarlamak hemde olary öňümçilikde ulanmak ýaly mowzuklar girdirildi. Maslahata sanulgam arkaly Azerbaýjanyň, Ermenistanyň, Belarusyň, Wengriýanyň, Germaniýanyň, Gruziýanyň, Eýranyň, Kyrgyzstanyň, Litvanyň, Hataýyň, Russiýanyň, Koreýa Respublikasynyň, şeýle-de Özbegistanyň Milli Ilimler Akademiýasynyň wekilleri gatnaşdylar. Belarus Respublikasynyň wekili öz çykyşynda Türkmenistana ähli ugurlarda äger türlü özgörtmeleriň durmuşa geçirilmegi hemde ilimiň, bilimiň, okuny ösdürmegi netijesinde iki ýurdun alimläriniň arasyndaky hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilmegine kuwwatly iterip berenligini hemde möhüm ugurlarda iki taraplaryň hemde köp taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin giň mümkinçilikleriň açylýanyny aýratyn belledi. Russiýanyň Ilimler Akademiýasynyň witse-prezidenti Hazar Sewitiniň amatly geosiýasy ýagdaýyny oň ösümlik hemde haýwanat dünýäsini nazara alyp, bu ýerde bar bolan ekologiýa meselelerini çözmekde halkara hyzmatdaşlygyna möhüm ornuň degişildigini noktady we bu ýerde ilmi barlyklary geçirmekde zerur hasaplanýan täzeçil taslamalar barada bir näçe başlangyçlar öňe sürdi.
Gruziýanyň Milli Ilimler Akademiýasynyň ýol başçysy daşky uşaw gorumak meselelerine bolan ilmi çemeleşmeler barada aýdyp, mikroorganizmlaryň hemde ösümlikleriň hereketlerini esaslanýan innowasion ekologiýa, biotehnologiýaly ugurlaryň ähmiýeti barada gurrun berdi. Qırğız Respublikasynyň Milli Ilimler Akademiýasynyň prezidenti öz çykyşynda Qırğız Respublikasynyň Milli Ilimler Akademiýasy tarapyndan alınıp barlayan almy barlyk işleriniň ykdysadyýatyň pudoklarynyň talaplaryna täze ileri tutulýan ugurlaryna hemde ýurtda amala aşyrylýan syýasy durmuş özgertmelerine laýyk gelmeligini bellep, almy barlyklaryň esasy 6 ugurny kefitledi. Özbekistan Respublikasynyň Ilimler Akademiýasynyň prezidenti alimler tarapyndan alınan almy netijelerin we täze tehnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrylmagy, alimlaryň almy monografiýalarynyň neşir edilmegi, bilimiň, medeniýetiň we ýurduň durmuş ykdysady ösüşiniň mundan meýlekde ösmegine goşun goşýan teknik we innovasiýa kuwwaty almy ösüşlere itergi berýär diýip belledi. Özbekistan Respublikasynyň Ilimler Akademiýasynyň bir sewit, bir ýol başlangyjynyň çäklerini Türkmenistanyň halkara almy guramalaryny esaslandyrjylaryň birini öwürlendigini belledi. Çykyşlarda bilimiň durly ugurlaryny ösdürmegiň möhüm meselelerine garaly hemde geçirilen almy barlyk işleri barada maglumatlar berildi. Şeýle-de halkara almy teknik hyzmatdaşlygyň geljeki ugurlary ýokary tehnologiýaly öňümçiligi döretmekde. Durmuş ulgamyna sany tehnologiýalar ulanmakda, umumy akademik binýady döretmekde hemde sewit meşörüni has giň derejede almy teknik wezipelere üçetmek üçin hyzmatlar ulgamyny emele getirmekde toplanan tejribeler barada aýdyldy. Daşaryýetli alimleriň sany ulgam arkaly eden çykyşlaryna ýurdumynyň ilmi toporlary bilen hormatly prezidentimiň halkara almy maslahatyna iweren gutlugyny aýdan ugurlary boýunça hyzmatdaşlygyň geljegi barada giň işleýän maglumatlar berildi. Şeýle-de almy maslahatda edilen çykyşlarda ykdysadyýatyň durly pudoklaryny ösdürmegiň amaly hemde usuliýet meseleleri möhüm orna geledi. Maslahatyň dowamyna sany ulgam arkaly Yapon hünärmenleriniň adyndan täze tehnologiýalary işläp taýýarlamak babatda türkmen kärdeşleri bilen tejribe alşmagy hemde hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy taýýarlyk mälim edildi. Şunda täzeçil tehnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmak üçin final seljeriş uguru boýunça belelikdäki taslamalaryň amala aşyrylmagynyň ähmiýetligi bellenildi. Hataylı alimler binalaryň berikliginiň hemde durnuklugynyň çägini keýfitlemekde täze tehnologiýalary döretmek boýunça öýleriniň işläp taýýarlamalarynyň netijeleri barada habar berdiler. Şunda binalaryň gurulşyk döwrüne gödäwçilik edýän hemde gelip gowuşýan maglumatlary işläp taýýarlayan injanlaryň mümkinçiliklerini ulanmak teklip edilýär. Türkmen alimleriniň programmaçylarynyň täze işläp taýýarlamalar, nano tehnologiýa hemde energetikanyň alternativ çeşmesi, aýratynda gün energiýasy boýunça syna hemde barlyk taslamалary maslahat atnaşylarda uly gyzyklanma döretdi. Şeýle-de derman senagaty, mineral serişdeleri gaýtadan işlemek ýaly ugurlardaky barlyklaryň netijeligini ýokalandyrmak bilen baglanşyk meselelere degilip geçildi. Şunu ykdysadyýaty ösdürmegiň, ýurdumynyň durmuş ulgamyny kämilleşdirmegiň möhüm ugur hökmünde sanylaşdyrmagyň meselelerini aýratyn ünserli. Awaza milli syýahatçylyk zolagynyň çägine hemde Kenarýaka şäherde deňiz suwunyň düdüminiň ýurdumynyň alimler tarapyndan ýerigdäli seljerlýänini bellemeli. Şeýle-de paýtatymynyň we ýurdumynyň beýleki ilatly ýerleriniň howasynyň derejesine gözegçilik ýoly goýuldy. Şeýle-de maslahatda ýurdumynyň himiýa senagaty, ulug hereketini dolandyrmak, ekologiýa gözegçilik gullugy, arheologiýa, dikeldiş ýaly dürli düdümleriň işine sany ulgamyň netijeli ulanýanyny barada anyk maglumatlar aýdyldy. Daşaryýetli alimler türkmen kärdeşleri bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň giňeldilmegine uly gyzyklanma bildirýänliklerini bellediler. Şunda ýurdumynyň häzirki zaman ilmi düdüminiň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýerigdäli gollaw hemde üns bermegi netijesinde täzeçil usullary ösdürmek üçin zerur bolan mümkinçilikleriň hemde şertleriň bardygy bellenildi. Halkara maslahaty 13-nji iýunyna öz işini bir näçe ugurlar boýunça dowam eder. Alimler günü münasebetli Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Injener Tehnologiýalar Uniwersitetine gurulan almy taslama işleriň servisine almy önümçilik merkezlerine anlap barýan işleriň netijeleri görkezildi. Taslamalaryň almy gözlegleriň durly ugurlary nazarlaýanyny aýratyn belliliklidir. Ol işleriň ýel-ýelden köpelmegi, değişli ugurda anlap barýan işleriň ýokary netijesini görkezýär. Talipleriň işlerini her biri ýokary baha münasipdir. Ýöne olaryň iň täzeleri baradaky maglumatlar özüne çekijidir.
Her ýyl Türkmen Aýratmaşyk Agentliginiň akylly we sany tehnologiýalara başlap 7 ugur boýunça geçirýän sany çözügi datly innovasiýon taslamalaryň bäsleşigini universitetiň muallimleriniň we talipleriniň işläp taýýarlan taslamalarynyň ulmäşe goly baýrakly ornary eýleýärler. Uglerod nana trubkolary ýaly ekologik taýdan arasa önümleri öňlenmek boýunça alma taslama işleri ýurdumynyň halk hojalygyna, himiýa senagatyna, durmuş ulgamyna önümçilikde ulanmak üçin hödürlenýän esasy işler bolup durýar. Şeýlede universitetiň muallimleri we talipleri yerli çyýmallardan durly önümleri şol sana emeli mermer we gurulşyk materiallary almagyň üstüne alma barlyk işler alyp barýarlar. Emeli mermer bahasynyň illeterligi, berkligi, ekologiýa taýdan arasylygy istenik şekilde we reňkde alyp bolýan bilen tapatlanýar. Oň düzümine çyýmal kökmünde yerli çagal daşlary, minerallar we ýurdumynyň esasy tebiği baýlygy bolan çäge ulanylýar. Şoň ýaly alimler ýurdumyza öňürleýän aýnanyň dögülmeýän berk görnüşlerini döretmeň tehnologiýasynyň üstüne işleýärler. Ýurdumyzyň biýodurlygyny, ekologiýa ýagdaýyny, suw bilen üpjünçligini, ada gowpsuzlygyny gorap saklamak ýaly adamzat berkbetli döwrewap meseleler hormatly prezidentimiziň hemişe ünsmerkine saklanýar. Biotehnologiýa we ekologiýa fakultetiniň düzümindäki almy önümçilik merkezlerine ýurdumyzyň biýodurlygyny öwrenmek meselesiniň üstüne birnäçe almy barlyk işler anyp barlýar. Şeýle işleriň hataryna ösümlikleri çatmak arkaly täze önümiň anlanmagyny bellemek bolar. Ve harman bilen 40 günlüğün çakıştırılmagy esasyna gawynyň emeli täze howa toprak şertlerimizde durnukly görünüşiniň anlanyna gowandyrjydyr. Piýlanyň galynysyndan täze kosmetik ferişdeleriň alınmagy bu gurdaky işleriň ýokary netijesidir. Almy gözlegler ýaşlaryň maksady okgonlygyny tasdiklaýar. Akıllı ýyladyşgany boýunça anyp barýan işler muallimleriň, talipleriň irginsiz işleriniň almy gözlegleriniň ýokary netijeleri beslenýäniň görkezýär. Öý hojalygyna, toý merkezlerine tagamlar taýýarlanyna ulanylýan sogonlar ýar almanyň hemde beýlekleriň gawıklarynyň gaýtadan işlenmegi netijesinde degişli suwuklygyň almagy uly öňegidişlikdir. Bu önüm telekeçiler bilen sağlaşly işler netijesinde satyp çykarylýar. Şeýle sağlaşly işleriň bähwitligini nazar alsaň, onda bu urdaky işleriň ýokary netijelere beslenjekdigini anlamly aýdyp bolar. Ýaşlaryň almy gözlegleriniň taslamalarynyň önümçiligi ornaşdyrylmagy bilen üstünlük gazanmaga mümkinçilik ullar. Häzirki wagtda ýerine ýetirilýän alma barlyklaryň netijeleri boýunça Oğuzhan adynaky Injiniýer Tehnologiýalar Universitetiniň muallimleri we talipler tarapyndan 20 golay patentler alındy. Ýewraziýa Patent Edarasynyň her ýyl talipleriň arasyna geçirýän halkara bäsleşigine universitetiň talipleri bu ýylam ýygyder ikinji gedek öňdäki baýrakly ornary eýlediler. Aýratynam universitetiň muallimleri we talip ýaşlary alyp barýan işleri ösümlikleri mikroklonal köpeltmeňi olaryň esasyna ýokary hili owa hojalyk ösümlikleriniň şetillerini gysga wagtda köp mokdarda öňürmeň tehnologiýasy ýurdumynyň owa hojalyk senagatynyň işini düýpli özgördüp, döwletimiziň ada gowpsuzlygyny üpşin edýän yerli owa hojalyk önümleriniň hasabyna bazarlarymyzda harit bolçylygyny döretjek ilmi barlyk işleriniň bir kökmüne tapatlanýar. Şeýlede ösümlikleri hidroponika usuly arkaly ösdürip yetişdirmek, olaryň sintetik tohumyny taýýarlamak işleri ýurdumynyň owa hojalyk ulgamyny ösdürmekde münasip goşandyny goşjak işleriň biri bolup durýar. Ekologiýa meselesi döwlet syýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Şu noktaý nazardan amala aşyrylan taslama işleri ýönüke hem möhümdir. Gaýtadan işlemek bilen utgoşukly bolan bu taslama zirzibilleri ugurlar boýunça arasalamaga niýetlenendir. Ayna, demir, plasmas önümleri öýel başdak saýlamaga niýetlenen enjam ugurdaky işlerde möhümdir. Kiber howpsuzlyk boýunça ýaşlaryň işläp taýýarlamalary häzirki döwürde özüne çekijidir. Bu enjamyň kömegi bilen degişli işleriň amala aşyrylmagy netijesinde goragullygyň milli programmasy döredildi. Gözlegli işler netijesinde istenlik ugurda belen sepkitler eýlemek Biýokoroka mektebiniň muallimleriniň, talipleriniň esasy ugurdagy belläliklidir. Umuman Oğuzhan adynaky Injiniýer Tehnologiýalar Universitetinde hereket edýän almy önümçilik merkezlerine muallimleriň we talip ýaşlaryň bilelikde ekologik taýdan arasa hojalyk durmuş maksatly önümleri öňlenmek boýunça ýerine ýetirýän işleri, şeýlede ykdysady durmuş we ekologiýa wagtda durnukly ösüş gazanmak ugruna anyp barýan aýgytly ädimler durnukly ösüşiň maksatlaryna ýetmeň ýoluna esasy wezipeleriň universitet tarapyndan amal edilýäniniň aýdyn tutnamasy bolup durýar.
Döredilýän giň mümkinçilikler we gazanylýan üstünlikler üçin uniwersitetiň muallimleri hem-de talip başlary alim arkadagymyda hem-de hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Ilimler Günü münasibetli ýurdumyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyklar institutyna geçirilen almy amaly maslahat işin häsiýeti wesenli. Durly ugurlara niýetlenen çykyşlar maslahatyň esasyny düzdü. Halkara atnaşyklaryň çäklerini almy ugurlar boýunça hazmatdaşlygyň ösdürmegi değişli ugurda üstünlikleri gazanmaga ýardam edýär. Munyň üçin Halkara Atnaşyklar institutynyň muallimleri, talipleri hormatly prezidentimize hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Ilimler Günü münasibetli Türkmen Awa Hojalyk Uniwersitetinden muallimleriň we talip ýaşlaryň gatnaşmaklaryna almy amaly maslahat geçirildi. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne hormatly prezidentimiň taýsir tagallalaryny netijesinde ýurdumyzda ähli ulgamlar bilen bir hatarda alim bilim ulgamam ýa-da kämilleşdirilýär. Ýaşlaryň ilimli, bilimli, ýokary ahlakly, giň dünýä garaşly, kämil hünärmenler bolup ýetişmekler uğruna watanymyzda giň mümkinçilikler döredilýär. Bular barada Türkmen Awa Hojalyk Uniwersitetine geçirilen maslahaty aýratyn bellenildi. Ýurdumyzda giňden bellenilýän ilimler Günü münasibetli hormatly prezidentimiň daşary ödüllerini çağılaryň ýaş aýratynlyklaryna görä öwretmegi kämilleşdirmek, sanyny bilimiň gazananlar arkaly sözleş enliklerini ösdürmek, berilýän bilimiň hilini ýokarlandyrmak baradaky görkezmelerini we tapşyryklaryny netijeli iş ýüzüne geçirmek maksady bilen Döwlet Mehmet Azadadyň Näqi Türkmen Milli Dünýä Dilleri Instituty, Magtumulady Näqi Türkmen Döwlet Uniwersiteti we Seýitnazar Seýdady Näqi Türkmen Döwlet Muallimçilik Instituty online almy amaly maslahaty geçirdiler. Daşaw şäherine ýerleşýän Türkmen Awa Hojalyk Institutyna halkyň arkadagly zamanasy ýerine dawaraly bellenilýän alimler Günü münasibetli alimlaryň ak ýoluny öňe barýa bagtly ýaşlara atly aýdym sarly bayramçylyk çäresi geçirildi. Onu ýanglanan aýdymlarda garaşdy hemişelik beýtarap Türkmenistanyň bugünkü dünýä ýüzündäki awraý, milli bilim hemde alim ulgamynyň ösüşleri, gahlaman arkadamynyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyzyň ezi Türkmenistany gülledi we sürmekde alyp barýan tutumly işleriniň giň gerimli beýany watp edildi. Aýdym sarly bayramçylyk çäresine gatnaşjylar bu ýerde ýaýwanlandyrylan sergiýe tomaşa etdiler. Sergide ýokary oky mekdebine sany ulgamyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, anyp barýan almy barlyk işleriniň tassamalary görkezildi. Şuun Ofgan adynaky Injenier Tehnologiýalar Uniwersitetine ýaşlaryň arasynda ilmi işler boýunça geçirilýän bätleşiň ýeňjilerini syralamak dawarasy boldy. Ilimler Günü münasibetli geçirilen bu 20 şöyle şäheriniň Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasy we Magtumulady Näqi ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi bilelikde guradylar. Ilmi bätleşige ýurdumyzyň ilmi barlyk institutlarynyň, podoklygyň guramalaryň we önümçilik birleşikleriniň işgärleri, ýokary oky mekdepleriniň muallimleri we talipleri, orta hünär oky mekdepleriniň okuwçylary şeýle-de ilmi işe howesy bolan dürli hünärdäki ýaşlar matnaşdylar. Bätleşikde ýeňji bolan ýaş alimlary tiýlaglamak dawratyny hökümet agdalary, ministrlikleň we podoklygyň dolandyryş edaralarynyň ýollaşçylary, ilmi jemgyçiligiň wekilleri, ýokary oky mekdepleriniň professor muallimleri we talip ýaşlar gatnaşdylar. Dawara gelen mehmanlaryň hataryna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalary atly halkara ilmi maslahatyna gatnaşjylar bar. Hemmeleri hormatly prezidentimiň ilmi işler boýunça geçirilen bätleşiň ýeňjilerini ýewren gutlagyny diňlediler we uly ruhulentlik bilen kabul etdiler. Hormatly prezidentimiz bätleşiň ýeňjilerini gutlamak bilen ilimli ýaşlaryň döwletimiziň kuwatly güýjüdigini, halkymyzyň belent maksatlary ýugurlan nurany geljekdigini, türkmen halkynyň döwletlilik ýol ýörelgetiniň midemet mertebesligini we baky dowamatydygyny taýýar. Hoçoň şeýnem täzeçil pikirlenip bilýän, giň dünýä garaýşly we ýokary hünär başarnygy bolan ýaş hünärmenler taýýarlamak, täze taryhy döwürde ýurdumyzyň ilim we bilim ulgamynyň öňünde durýan wajyp wezipelerdir. Häzirki döwürde bu gurlarda durmuşa geçirilen düýpli özgörtmeler ilkinji nowatda üren wajyp milli bähwitleriň üpçün edilmegine, ykdysady ötüşiň täze belentliklerini ýetilmegine gönükdirilendir. Halkyň arkadagly zamanasy şygary bilen geçýän ýylda almy bätleşige ýaşlaryň 1140 gatnaşdy. Şol sanyna 730 talip we 410 ýaş alimler bätleşikde özleriniň işläp taýýarlamalaryny we amaly işlerini hemem almy barlyklaryny görkezdiler. Bätleşiň ýeňjileri ýaşlar hakyna döwlet tarapyndan hemme taraplaýyn alady edilýänligi üçin arkadagly serdarymyzda tüýterekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler we mehriban watanymyzyň awraýynyň hemde şöhratynyň mundan meýlekde belendi galma uğrunda tutanýarly zähmet çekjekdiklerini ananlardylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe biz ýaşlara öz okuýup başarnyklarymyzy dol açyp görkezmäge, durly gurlarda ilmi işler bilen meşgullanmaga ähli sebäpler döredilýär.
Her ýylyň 12-nji iýgunynda bellenilýän Ilmler güni münasibetli ýurdumyzyň ýaşlarynyň arasynda geçirilýän ilmi işler boýunça bäýatleşe gatnaşyp, maňa da halkyň arka dagly zamanaty ýylynda bäýatleşiň ýeňijisi bolup, hormatly prezidentimizin şaher paýyna eýe bolmak bagty miýetler etdi. Meniň bu ýerine ýetiren ilmi işimiň üstü bilen owa hojalygyna amala asyrylýan giň gerimli özgertmeleri, adyk bolçulugynyň we howpsuzlygynyň ygtybarly üpçün edilmegine öz münasip goşanymy goşýanlygymy meniň bu ýysanjymyň, guwanjymyň çägi ýok. Bize hormatly prezidentimizin şaher paýynyň gowşurulmagy we bildiren ynamy bizi ihlasly işlemege, ilim ýoluny ýene kimendillere ýetmäge ruhlandyrýar. Biz ýaş alimler şunky ösen nöwrüň talaplaryny ödäp biljek ilmi işleri önümçüligi ornaşdyrmakda we ýerine ýetirmekde jan aýaman zähmet çeker. Gahrman arka dagymyň, arka dagly serdarymyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak tutýan il ýurt bähfitli, döwlet ähmiýetli işleriniň elmi damara wasyplara beslenmegini tüýs ýürekden arzu edýär. Bugün men durmuşymda ýatdan çykmajak taryh sene. Aqbalyma Bagtyň taryhynyň ýazylýan şanly senesine ýaşlara Bagtyar Talip diýen belent mertebäni rowa görüp, türkmeniň adyny, owazyny dünýä ýaýan alim arkadagymyza, mukaddes peder ýoly münasip dowam etdirýän arkadagly serdarymyza Talip ýüregimizde diňe alkyşlar gaýnap joşýar. Kalbimizde şirin owaz bolup singen awadan watanymyzda zywanny destan saýraýar. Şu pursatda arkadagly serdarymyz sizi ata watanymyzyň kalby buýsançdan noly, mertebeli, Bagtyar Talip ýaşlar bolup, ýolumyza ýagty nurun saçýan ilimler güni bilen çyn ýüregimizden gutlaýar. Ömrüňiz uzak bolsun, sarpaly ýoluňyz rowa jalsyn, janyňyz sag, belent başyňyz aman bolsun. Ýaşlar siziň bilen arkadagly serdarymyz ýaşlar. Davarada ýurdumyň ýokary okuw mekdepleriniň aýdymsa toparlarynyň taýýarlan bayramçylyk konserti boldy. Davara gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň adyna ýyllanma kabul etdiler. Bünyady berkden tutulan Edi diýarymyň şahar günjüne milli sinemamyzda möhüm orny elýän şany sene. Ilimler güni giň gerimlerde bellenip geçildi. Şahatlyk şagwygyny besenen medeni köpçülikden şäherlere, şuňur many mazmunly maksatlara ýokary ruh bilenlik maksat bolup, täsirligi özüni çekijiligi bilen tapawutlandy. Ahil vilayetine de ilimler güni münasibetli geçirilen davarly şäherler giňden ýaýwanlanyrlýar. Ahil vilayet kärdeşler arkalaşy hemem vilayet baş bilimi döwrliginiň guramaklaryna berk binýatly watanym rowşan geljege tarapdan at bilen vilayet derejesine geçirilen maslahat işçiň häsiýeti eýe boldy. Maksadyň dowamyny ýurdumyzda bilim ulgamyny dünýä derejesine ösdürmek, döwrüwap kemilleşdirmek babatda. Hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirmek, ýaş nesle berilýän bilimiň kilini ýokarlandyrmak bilen baglanşykly derwäs meseleleri oňa gatnaşyjylaryň ünsü çekildi. Ilimler güni münasibetli Ahil vilayet medeniýet müdirliginiň sungat işgärleriniň şany sene bagyşlap ýerine ýetiren hoş owada çykyşlaryna ulaşdy. Olum ýerine ýetiren her bir çykyşlaryny berkararlyk döwrüne ata watanymyzyň ähli ugurlarda ýeten belent ösüşleri, ilimden bilimden dünýä derejesine paýna alýan bagtyar ýaşlarymyz wasp edildi. Ilimler güni münasibetli Balkan vilayetine geçirilen dawaralar ýokary ruh bilentligi beslenýär. Türkmeniň Agoý binasyna geçirilen dawaraly maslahat bayramçylyk çäreleri bilen utgaşyp gitdi. Onda halkyň arkadagy zamanaty ýylyny ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyna gazanylýan ägirt uly ösüşlerdir. Ýokary üstünlikler dogrusyna giňişleýän durlyk geçirildi. Türkmen Nevit Döwlet Konseriniň Balkanawat Nevitçilik ortak hüner okuw mektebine ilim münasip durmuşyň kepilliýen at bilen geçirilen alma maslahatda durly mowzuklarda çykyşlara giň orun berildi. Maslahatda aýdym sada çykyşlary ýaýwanlanyrly. Ona ýerine ýetirilen döwrüwap aýdym sadary, joşguny tansary ýatdan çykmajak ruhy lezzet paýlady. Maslahada gatnaşyjylar ilim işlerinden önümçülüň ilerlemegine oňyn täsir edýän taslamalardan we açyşlardan guralan täsin sergilere höwes bilen tomaşa etdiler. Guramaçylykly ýagdaýda geçen bayramçylyk dawaralara gatnaşyjylar türkmen ilimini düýpli ösüşlere eýeden arkadaly serdarymyza hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ýurdumyzyň ähli kunjoklaryny bolşýaly Daşod vilayetinde de ilimler güni münasibetli geçirilen dawaraly şäherler maslahatlar ýokary ruh bilentligi beslenýär. Hemem halkyň arkadaly zamanaty ýylynyň belent ruhuny özüne jemledi.
Daşol vilayet häkimliginiň, vilayet baş bilim müdirliginiň, vilayetin jemgyýetçilik gurumlarynyň, Bekiseytäk we Adanaqy Mugallimçilik mekdebiniň, şeýle-de Lukmançylyk orta okuw mekdebiniň, Maliýe ykdysady, Agrosanat orta hunar okuw mekdepleriniň, Magtumuly garly ifadanaky ýürüýte sanat mekdebiniň bilelikde guramaklaryna Daşol vilayet kitapxanasynyň öňünde aýdym sady dabara geçirildi. Ýerine ýetirilen aýdym sadylarda hormatly prezidentimiziň alim bilim ulgamynyňky beýik işleri, berkarar döwletiň täze ýeminiň galkynşy döwri, alim ulgamynyňky ajaýyp ösüşler belent kengde wasp edildi. Davaranyň dowamyny öňde barjy alim we bilim işgärlerini welaýatyň jemgyýetçilik guramalarynyň bayramçylyk sowatlary gowşuruldy. Alimler güni münasibetli geçirilen maslahatlarda çykyş edenler, hormatly prezidentimiziň ýurdumyza alimy bilim ösdürmäge berýän döwlet derejesindäki aladasy barada aýratyn bellediler. Alim bilim ulgamlaryny hormatly prezidentimiziň başlangyçlary bilen amala aşyrylan özgörtmeler, berkarar döwletiň täze ýeminiň galkynşy döwrüni ýurdumyzyň alim ulgamyny ösdürmäge, ýaşlyň döwrü we bilim we hunar öwrenmäge, alim işler bilen meşgullanmaga, sany bilim ulgamyny ösdürmäge döredip berilen şertler dogrusynda maslahatlarda belläk geçdiler. Şany sene başlanyp talip ýaşlaryň welaýatyň taryhy we ülkäni öwrenş muzeýine gedelenç guruldy. Olar muzeýiň gymmatlyklaryna uly gyzyklanma bilen seýnatdylar. Lewap welaýatyna da alimler günden şany gurulandyrylmadan köpçüliklerin çäreler, alma malumatlar ýokary ruh bilentligi beslenip, täsirli pursatlara baý boldy. Alimler güni münasibetli Lewap welaýatynyň taryhy we ülkäni öwrenş muzeýinden alim ösüşiň berk benyady diratly, dawaraly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň ýakyndan gollawy bilen berkarar döwletiň täze ýeminiň galkynşy döwrüni ýurdumyzda alim bilim ulgamyny ösdürmekde, şeýle-de kämilleşdirmekde uly işleriň alınıp berilýändigini bellediler. Alimler günden şanyny Lewap welaýat saglyk goraş müdirliginiň guramagyna, saglyk goraş ulgamyna alymyň gazananlary we innowasion tehnologiýalary atly alyma malumat geçirildi. Şany sene münasibetli Lewap welaýat kitapxanasyna alim ösüşleriň açary atly täsirli maslahat geçirildi. Her ýylyň 12-nji iýunyna diýarymyzda giňden bellenýän alimler güni münasibetli geçirilen bayramçylyk däwereleri Mary welaýatyna da giňden ýaýwanlanarly. Halkyň arkadaly zamany feýlini welaýatyň çägine we şany sene bagşlanyp geçirilen esasy däwerelerin biri Mary welaýat kitapxanasynyň öňündäki toy meýdançasyna ýaýwanlanarly. Mary welaýat we şäher häkimliklerining, şeýle-de welaýat medeniýet müdirliginiň bilelikde guramaklaryna geçirilen bu däwere bilim we medeniýet ulgamlarynyň işgärleri, ýokary we ýöretme orta mekdepleriniň talip ýaşlary, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri uly ruh bilenlikde gatnaşdylar. Geçirilen däwerede çykyş edenler ýurdumyza gülledi we sürmekde, halkymyza hassa eşretli durmuşa alyp barýan hormatly prezidentimiziň adyna alkyşlaryny aýtdylar. Bayramçylyk gününe welaýatyň ýokary, orta hunar we ýöretme orta okuw mekdepleriniň çeper howasçylarynyň taýýarlan täsirli çykyşlary däweranyň şowkuny hassa artdyrdy. Sergide ýerleşdirilen köp türlü almy işler we taslamalar milli ykdysadyýetimizi durnukly ösdürmekde, şeýle-de äkli pudoklarda sany ulgamyň hyzmatlaryny ornaşdyrmak wezipesini üstünlikle durmuşa geçirmekde türkmen ýaşlaryň münasip goşunlyklarynyň aýdym suwtnamasy bolup durýar. Sonra kitapxananyň mejlisler zalyny welaýat kitapxanasy bilen Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň hem Mary Lukmançylyk orta okuw mekdebiniň bilelikde guramagyna alimler güni münasibetli alim insanyň paýhasynyň gudraty atly maslahat geçirildi. Hormatly prezidentimiz Atomysk din jarşy mewsümine garaşsız. Baky tarap ýurdumyzyň bagtyar raýatlary üçin ýokary derejede guramakda döwlet derejesinde zerur bolan ähli tagalar edip, bu wagtda anyk wezipeler kesýitledi. Arkadaly serdarymyzyň öňde goýan şeýle möhüm tapşyryklaryna laýyklykda Abada milli siýahatçylyk zowlagyna mehmanhanalardyr. Sagaldyş we din jarşy merkezlerine ýurdumyzyň durly ýaşdaky raýatlary din jalyp öz saglyklaryny keldiýärler. Halkyň arkadaly zamanasylynyň Tomutky din jarşy mewsüminiň ýatda galyjy şatlykly prototlary hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygynda halkymyzyň iň gymmatly baýlygy bolan başsaglygynyň garaşly baky tarap Türkmenistan döwletimiziň gülläbet üçin alamatlandyrýan esasy görkeşleriniň birini öwürlendigini ýene bir ýoly ähli aýdynlyk bilen tasdiklaýar. Hadaryň Türkmen kenarynyň bedegine öwrülip dünýäniň şypahany ulgamynda münasip ornalan Abada milli teatrçylyk zowlagyndaky mehmanhanalaryň, tagaldyş merkezleriniň hem-de beýleki medeni maksatly binalaryň Tomutky din jarşy mewsüminiň ilkinji günlerinden başlap gapylaryny giňden açmagy şeýle bu ýoňşly hakykaty ýene bir ýoly dünýäge ýaýdy. Ýurdumyzyň durly kunjegünden Abada milli teatrçylyk zowlagyna din jalmaga gelýän durly ýaşdaky bagtyar raýatlaryň din jarşy mewsümini ýatda galyjy göwün götürjü prototlary beslep, jany spaly howatynyň lezzet alyp, saglyklaryny berkitmekler üçin ähli derur bolan mümkinçilikleriň üpsün edilýändigini bellemek gerek. Abada milli teatrçylyk zowlagyndaky Abada şypahanasyna din jalmaga gelýänleriň sanyny barka artýar.
Häzirki zaman lukmançylyk enzamlar bilen enzamlaşdyrylan büyük täsin kunjogy melhemler meskenine gelýänlere iň bir ýokary derejedäki lukmançylyk hyzmatlary görüldüli ýola goýulýar. Awada milli tiýatçylyk dolugunda Bagtyar çağalary netlenip gurulan tagaldy şu dinjalt merkezlerinde geçirilýän döwrap çäreler bugün öýdüň şatlyk şowguny, baýlygy, ýatda galjylygy, şeýle-de çağalary çäksiz ruhly lezzet paýlanlygy bilen has tapawutlanýar. Milli tiýatçylyk dolugynyň möhüm aýratynlyklarynyň biri bolup durýan dinjalt merkezli Awada akwaparky bu ýerde dinjalýan islendik ýaşdaky adamlaryň uly höwesi bilen gelýän kunjoklarynyň biridir. Bu ýere gurulýan gedelençler Bagtyar çağalarda tomutky dinjalt möhüminiň udak wagtlap ýatdan çykmajak täsirlerini galdyrýar. Awadaky zadyly kenar, deňiz merjen, älim oşaratly seýilgäklerim bu ýere gelenlere şatlykly, ýakymly prototlary peşkeş berýär. Bu ýerde çağalar hemde ullar suýun, täsin attraksionlaryň uly toplumy döredilenler. Ýaşda Guramatynyň Türkmen Başagar Geňeşiniň biz Bagtyar çağalar diýen at bilen geçiren beden terbiýe sport we meden şäherleri ýokary ruh bilentligi beslenni. Çağalaryň wagtlaryny şadýanlykda geçirmek üçin Demokratik Partiýanyň Türkmen Başagar Komiteti tarapyndan dürli şäherler gurulýar. Sapal kenardaky gäm müdäne gurulan gedelenç çağalaryň kalbynda ýakymly täsirler galdyrdy. Soňra çağalar Gahrman arkadamyň taýda tagalary bilen gurulan Awada derýatyna gämil gedelenç etdiler. O zaman hadaryň jana ýakymly kenarynda dinjalýan raýatlar, wagtlaryny şadýan geçirýän Bagtyar çağalar, döredilip berilýän döwrap şertler üçin arkadaly serdarymyza tüýük ýürekden hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Şeýle dinjalt merkezlerinde İçeri İşler Ministrliginiň Ahal Balkanda Saudy Lewap Mar welaýat polisiýa müdürlükleri tarapyndan geçirilýän wagt nesihatlar dürli uğurlara netlenendir. Olar ýol hereketiniň howpsuzlygy, ekologiýa awadançylygy, ýanyň howpsuzlygy ýaly uğurlar bilen baglanşyklydyr. Hormatly eleşer, häzir wagt gepleşigimizi hepden dowamyny garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk eziz eleşler, hormatly eleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň ülkeri dogry dowam edýär. Mehriban adamlar, geliňin bolsa iýun aýynyň 13-inden iýun aýynyň 19-na çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerinde hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Yani hepden dowamyny ýurdumyzyň çägine gün ortagy matardan maýl howa akymyň arlaşmagy netijesinde howanyň gejeki temperaturalarynyň ýokarlanmagyna garaşylýar. Hastaky ýurdumyzyň Balkan welaýatyna ütkap bilen boluply howa bolup, demiraz matardan tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 20-25 gradusyn 30 gradusga çenli maýl, gündüzleri 36-41 gradus ısy, welaýatyň kenara etraplaryny 32-37 gradus ısy bolmagyna garaşylýar. Diýarbymyň Ahal welaýatyny az kimrutly, hepden ortasynda ütkap bilen boluply howa bolup, günogordan demiraz kumlatary ornutgan tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 20-25 gradusyn 29 gradusga çenli maýl, gündüzleri 32-37 gradusyn 40 gradusga çenli ısy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyny az kimrutly, hepden ortasynda ütkap bilen boluply howa bolup, demiraz günogordan tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 20-25 gradusyn 30 gradusga çenli maýl, gündüzleri 33-38 gradusyn 40 gradusga çenli ısy bolmagyna garaşylýar. Diýarbymyň Lewap welaýatyny az kimrutly, hepden ortasynda ütkap bilen boluply howa bolup, demiraz günogordan tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 20-26 gradusyn 29 gradusga çenli maýl, gündüzleri 33-38 gradusyn 40 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşary welaýatyny az kimrutly, hepden ortasynda ütkap bilen boluply howa bolup, demiraz günogordan tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 18-23 gradusyn 28 gradusga çenli maýl, gündüzleri 31-36 gradus maýlan 40 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda az kimrutly, hepden ortasynda ütkap bilen boluply howa bolup, günogordan demiraz kumlatary ornutgan tezlik sekundda 7-10-dan 12-14 metr etýän şemal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejelerine 22-24 gradusyn 29 gradusga çenli maýl, gündüzleri 35-37 gradusyn 40 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar,
Yurdumuzda iýun aýynyň 13-nä Magnit gaýdasynyň durnuky ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, siz iýun aýynyň 13-nän iýun aýynyň 19-na çenli hepden dowamyny yurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Eziz watandaşlar, Thomas Passon'la howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, Passon aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişoklasyndan gorunmagy, şeýle hem yurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmeňizi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyňyzsynyň Passon'na öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary ýepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda düşürýär. Ähli düşürýän bolsa halkyň behbudi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun, ediz adamlar.